şol şansymyzy gidermäliň. Men hemmäňe ýene bir gezek Ramazan bayram namazyny çağırýan. Sen dinçimi, ateistmi, sen başga diniň barmy, oň tapawy ýok bar ýa. Egerde meçitlere goý bermeseler, gün şo goý bermeýän ýerinden köşke tarap ugramaly. Hemmämiz. Ikinji, şo ýere baryp biz talap etmeli. Gurbanly men Serdar Bermuhammedow getirmeli. Şolar halkyň önüne jogap bermeli. Şoň üçin taýýar boluň şoňa. Size garşy gaz ulanıp bilerler. Olam ýa-ki ulanıp görerler, halk dargyýarmy? Dargamasa onu olurum ayrılıyor. Yok, eger şu gaz ulanta da Murada bende yine de hükümet öz kemçiliğini görkedi. Öz halkından görkedi. Bunun öden bir utuş bide. Näme sen karşına ayrılanta şonçu özü raskoda galýar. Özü utturýar. Şol için hiç zaten çekinme. Eger yaraglı atacak, tanklı panklı gelip atacak ortalığa o gidiverin bir de 50 evde. Göğünüşü tak barağınızdan tam kolay istat edibilmeye. Bilen spesialne ediyorlar. Mesela yurtta diktatör var mı ba? Yurt dışında opozisiya var mı ba? Bunu halk saylaptır mı? Saylaptır. Demek var mı ba? Ha. Demek bu hareketler ne oluyor? Yurttaki diktatörü aklamaklık oluyor. Ay o diktatör derken ana opozisiyası var eken Avrupa'da. Avrupa'da opozisiyası var. Halk sayılan prezident var Avrupa'da. Niye ne için diktatör diye bana bareken diye. Doğru değil mi? Ama onların hareket etmiyor. Özlerini resmileştirmek eden hareketlerini resmileştirmek için hareket etmiyorlar. Yurda gitmek için hareket etmiyorlar. Dine edecek olan zatları bizim cemiyetimizi kullanırlar, pida edecek oluyorlar biliyor musun? Çünkü bu demokrasiya, bu zatların hemmesi hilegarların kurunduzu. Şimdi bu ne edip beyle oluyor diyen söyledim. Demokrasiya esasında adamzada miting etmekle, özünün nägelerini bildirmekle, protest etmekle ruhsat berilýär. Doğru değil mi? Doğru. Yani miting etmekle. Sen hukuk kynçylyk öğretýänmi? Halka näme üçin miting edajak derece yetirýänmi? Bu soru dörenok mu? Näme üçin bunlar kanun çıkarýarlar, kağıt çıkarýarlar, hemmelat halk üçin diýerler, demokratiyada halk üçin diýerler. Doğru değil mi? Bolýar. Sen näme üçin bu adamları, bu cemiyeti miting etmekle sedawar edýän? Näme üçin sen bulary mejbur edýän, köçe çykyp miting ederýärler, mejbur edýän. Näme üçin? Ve bu adamlar miting edýär, doğru değil mi? Bizim kägerek gelýär bolýanam. Adamlar köçe çıkarýarlar, bas köçe koýarlar, liderleri, opozisiyonlar adamlar köçe koýar bilen. Çıkın diýe adamlar çykýar. Bu Hudaýyryň käbir tentekler siýasatyň uğurny ýoluny bilmeýänler, diktatorlara garşy görüşmekle uğurny ýoluny ýitiren bu pidaralaryň alıp barýan siýasy hereketimiz diýip edýän hereketleriň netijesinde bizim jemgyýetimiz taýýarlyksyz we bilimsiz bir şekilde köçe çykýarlar. Bilimsiz, taýýarlyksız. Sebebi bunlar cemiyeti tayyarlamayalar. Eğer bunlar cemiyeti tayyarlasalar, cemiyete bilim, tecrübe, siyasi hareketlerde konkret edip doğru derecede öğretseler, gelecekte bunların özleri prezidentlik vazifede oturup bilmeýärler. Çünkü bilimli, tecrübeli, imanlı halk ikinci gelecek diktatörün külünü soğuruyor. Tayyar oldu, dudok tayyar oldu. Adamlar uğruş başladı. Bir uğruş başlarlar. Bilen otaydı. Bir uğruş başlarlar. Oppa näme etmeli? Yine bular opşun bir gideni cinayete ýerýärdi. Mirni hareket cinayetkar hareketi öwrülýär. Diktatörün eline şans geçýär şonda. Küçgürýän nökerlerini atın emrini berýär, atın diýär. Indi senet görün, senin atmaklığın üçin ýagny ol özüni gorýar, ol bilýär. Özümizi goramaklyk üçin biz ýara ulandyk diýär. Yani özümüzü korumaklı için biz silah kullandık, yani kurşun sıktık diye. Sebebi bu adamlar elleri bıçaklı, tayaklı atıp salıp polislerin bir kârından öldürüyorlar. Polislerin ölürüne deniz karşı oturuyorlar. Çünkü kameralı bir giden adamlar edil miting ediyen şekilde adamların obrazına girip cemiyetin içinde aylanıp görüyorlar, kontrol ediyorlar anlayın beni. Biliyor musun? Şu an birisi eli bıçaklı bokurduğunu guparvalıyor, bunu çok koyun biliyor musun? Yürütü adamın başı, polisleri öldürmek için yürütü miting ediyenler içinde adamlara yerleştirilen. Bunların gözü karanlıklan öldürmeli. Bunların bir kısansı 3-4 tane polisin bokurduğunu bıçağı geçirip geçen ağzından sokup götünden çıkarıyor da bir kısanı polisin olayla hoppa ana şans eline geçti. Bu näme diye atın emrini veriyor. Ve birden cemiyeti tekirliyor. Tutuleni tutya öldüreni öldürüyor türme ve yine özünün zulüm işini devam ediyor. Görüyor musun? Nähilek derecede bunlar yıllık bir prezident olup halkın önünde halkın başında oturuyor ve ezip oturuyor. Ene şonu bular estip ene Hanmurat maýda ýurdy öýdellerini almaksy şunun öňürteläip ene şuň näme bar halkymyzyň ene orada bayramy bar
ağız bekleme oturupdur. Şoň bayramçylyk ediljek, namaz okulacak, men bayramçylyk namaz. Mene bu zatlardan daşta duran adamı. Eni şonu ullanmak üçin çıkış edýärler. O takbarın, bu takbarın çıkış edýärler. Sizden soruyor. Näme esaslan şu çıkış edýärler? Näme esaslan halky azdarhan öňüne çağırýar? Size şu çağıryan adamlarını goramağa, yaşam gorağını üpsün etmeye bu iş var mı? Yine ara biraz daha vaqt salıp, yine şu video bilen sizin bilen duşmakçı oldum. Yine görýänsiniz canım sağ, ýagdaýym hemme zadım gowy öz öýümden şu videonu çekip otyryň. Yine bir ay Ramazan roza ayı da gutardy. Hemmeňizi şu tutan rozalarınız kabul bolsun diýesim gelýär. Öňde yine yetip gelen bayramlar bilen, roza Ramazan bayramları bilen hemmeňizi çyn yüreğimden gutlaýaryn. Hemmeňize durmuşyňyzda ulu üstünlikler şu roza Ramazan aylarında näme dilek eden bolsaňyz Allahyň dergahynda hemme dilekleriniz kabul bolsun vatandaşlar. Yine men bir şu videonu çekmeýimin esasy maksady men düýün bir YouTube'da bir video gördüm. Şu önkü vatandaşlarımız yine Muhammed Diyeci, Murat Kurbanow şu meçitlere baranınızda birbirinize şunu ýaly çakmışyga çağırın, mitinge çağırın, yine bir zatlara çağırın deyip şunu ýaly wagaz nesihatlar edip halkymyza çıkış edip otyraken. Hakiki men şu çyn yürekden men yüreğime bu ağır näme ýaly boldy. Patamışda bäri geldim. Bizi aňyrda kän gorkuzdular. Ne sen barsan türmeye basýarlar, sen asýarlar zat diýip şunu ýaly gürrüňler etdiler. Onun ýaly zat ýok. Yine men öz öýümde, öz aktıklarym, yine öz jaýymda oturup men şaz videonu çekip otyryň. Yine işe girip otyryň. Yakında işler başlayacak. Hemme zat hakiki. Yine geldik. Bana sen diyen adam yok. Geldim. Hemmesini düşünüştük. Yine gelip çağlarımın arasında yaşayıp görün. Vatandaşlar, yaşlar. Bu adamların bu geplerine inanman, goşulman. Bunun ýaly zatlar. Yöne özüňizi, hayatınızı, durmuşuňuzy kıyınlaştırýasyňyz. Başka etjek zadyňyz yok. Hemme zat gül ýaly. Görüp geldik başka yurtlara. Hiç yerde bizler ütkeşki yaşan men esas wagt berde iýip içmegem hemme zat gowy ılalaşyň, inanmaň onuň ýaly zatlara. Vatanymız, halkymız üçin prezidentimiziň alyp barýan siýasatlaryny goldan, hemmesi iýliň, halkyň geljegi üçin, gowy günler üçin şunu ýaly gowy siýasatlar alyp barýar. Gün-günden durmuşymyz gowlaşýar. İnternet hemme zadymız bar berde yaşamak üçin hemme şertler döredilen okullarımız var, mektepler var. Yani meçitlerde men eşitdim şunu ýaly daşarda wagt meçitlere barýanlary kowýarmışlar zat diýip onun ýaly zatlaram yok. Hemme zat gülära güllük berde. Ne gelip özüňiz inanmasaňyz gözüňiz bilen görün bäri. Hemmeňizi ýene yetip gelen bayramlar bilen çyn yüreğimden gutlaýaryn. Şunun ýaly ýene bir gaýtalasam da şunun ýaly zatlara, çağrışlara goşulma. Patamuşda ol bizim bu ýaşaýyşymyzy bozacak bolýan adamlar. Şonuň üçin dogry düşünin. Hemme zada men size şu prezidentimizin, döwletimiziň alyp barýan siýasatyndan daşary çykmazlygy hemmeňize haýyş edýän şoňa goşulmaň şonuň ýaly zatlara. Şu bizen demokratlar, şu adamların yüzünden bize çıktık şey olan. Az Murat Kurvan'ı eltip koysak hemsinden beter oladı bu dedi. Murat Kurvan'a maydan eken. Liboy ya, Murat, ve sapar mı? Muhammed duyacağım. Liboy birinizi eltip koyun dedim. Ya şundan yakşı bolsa dedim, geldirin beni Türklüğüne gör dedim. Prezident bu adamlardan yakşı da, hakikay değil. Prezidentimiz yakşı. Ben koy garkol görün sen Türklüğüne dedim. Yöne şundan yakşı bolmaydı, yaman bolsa bolar dedim. Patamışta sizler şundan adama gelin zar dedim. Murat Kurvan, niçesi dedim, hiç saat, nidası soyasına, hiç saat yok dedim. Utancam yok, zadem yok dedim. Niye azıpam şu anda dedim. Kurvan kılayam benim. Oğlu geldi buyam dedim. Şu kemçiliğini onarmayacak onarmayın. Şu kemçilik aydan adamları doğru mu yok edecek.